Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina seyyidil enbiya vel murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem Müslüman oğullarım, bu jeletede bid'atın hakkında gürrüň beresim gelýär. Bid'at diýenler näme? Manasy näme? Lugatda näme manasy bar? Şerigatda näme manasy bar? Bidgat diýenleri nämä garşy durýar? Garşy durýan zadyň mukabylynda oň günäsi nagadar musulman dogan? Şu gürrüňleri men başardym ora size açyklap berin. Umyt bar Allah Taala meni-de şu gije görmegiň içinde gürrüň berip durun size. Allah Taala menden-de kabul etsin, dünýä ahyradymyň abatlygyna sebäp bolsun. Bidgat diýerler musulman dogan lugatda täze tapylan zada diýerler. Awal bir mysaly ýok, neziri ýok, manendi ýok. Allah Taala Kuranda özün bedi'us semawati wal ard diýipdir. Ýani asman ýeri biduni misal, misalsyz, awal şoň taýsyz ýaradan diýip aýtdygy. Bidgat diýenleri lugatda täze tapylan zada diýerler. Lugata barsa hemme zat bidgat bolup başarýar. Biziň daş töweregimizdäki zatlar. Täze tapylypdyr. Mobaýl bar. Nälekem laptop bar, dürbin bar, penke bar, lamp bar. Hulasa öňde bir ahunyň aýtşy ýalak men bidgat diýipdir da. Şu men täze döredim diýipdir diýýär. Şoňky ýalak her bir täze tapylan zata lugat taýdan bidgat diýilýär. Emma şeriat taýdan bidgat diýip näme diýerler? Şeriat taýdan Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň getiren dininiň mukabylynda şoňa meňzeş edip, şoň aýdanyny üýtgedip, şoň tertibini üýtgedip, şoň sürgünini üýtgedip, başga bir zady şoň ýerine getirip-de barahym şonda şoňa sogap diýmeklik, şoňa näme diýerler? Şoňa bidgaty şer'i diýerler. Şi teleke zat musulman dogan. Bidgaty lugawy kän zatda, hemme zat bidgat ýaly görüp duran adam, hemme täze tapylypdyr. Emma şerigatyň içinde sen bir jedid bir zat tapsaň, ki şony bename ibadat, bename sogap etseň, Pygambaryň getiren tertibiniň tersine bir jedid bir ýol döretseň, şoňa näme diýerler? Şoňa bidgat-y şer'i diýerler. Şu bir teleke zat musulman dogan. Ine kem biziň türkmen ilimiz bir sada kowum. Arassa kowum, esalatymyz kowum taýdan gawy zat. Düşüm, fehme gerek gahyda biz başga milletden kem getirjek däl. Emma türkmen bir sada millet, türkmen dürtmeseň düýmer diýipdir. Türkmene dürtmeli. Gawy açyklap bermeli ta düşünsin. Şon türkmen umumy suratynda menberleň başynda muňa meňzeş ylmyräk gürrüňi çyn diýip, o näce bolýar, bu näce bolýar diýip düşünmeli gürrüňler kän oňa aýdylmapdyr. Şo suratynda kän bu zatlary beter kän aňlap bilmeýär musulman dogan. Meşlaýyky bedgatyň hakynda bir amyýanarak umumy musulman düşüner ýalak şoň telekeligini, şoň günäsini men pygamberimiziň we Hanefi mezhebiniň ulamalarynyň aýdanyndan men size aýdyp bereýin. Näme kem? Muariful Kur'anda Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleyh we Tefsir Enwarul Kur'anda Sure-i Fatyrda ikisi de, ikisi de Hanefi mezhebiniň ulamalary şular. Sure-i Fatyrda 10-njy aýatynda Ileyhi yes'adul kelimut tayyibu vel amelus salihu yerfa'uhuň tefsirinde bir hadys getiripdirler. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek aýdan sözi bar. Näme diýipdir? Dört zat aýdypdyr pygamber. Bir kep bar, bir amal bar, bir niýet bar, bir sünnet bar. Şu dört zat bile bolmasa, Allah Taala şu amaly kabul etmedi. Awal başdan pygamber aýdan kebi näme? We hadis kitaplarynda aýdaýyn, hadis kitaplarda ýa hadis kitap, ýa hadis hadis kitapda gelipdir. Ibn Battan kitabynda El-Ibanatul Kubra diýe, şonda babu ma umira bihi minet temessuk bis sünneti vel cemaatde gelipdir. Hanefi mezhebiň kitabynda ulamalar şony getiripdirler. Dört zat bar diýip getiripdir. Awal kep bar, ondan soňra amal bar, ondan soňra niýet bar, ondan soňra sünnet bar. Haýsy bir edilýän iş şu dört zat şonda bolmasa, Pygamber Hudaý aýdypdyr, Allah da şony kabul etmeýär. Hamana näme ýarak boldy? Awal diýipdir, la yuqbalu qawlan. Kep kabul edilmeýär diýipdir Pygamberimiz. Illa bi amelin, amal bolmasa. Halka dawat berýär, halka namaza berýär, halka araza berýär, halka sadaka berýär. Emma özi edenak. Allah Taala şoň aýdan kebi şondan kabul etmeýär. Bu bir gürrüň. Wa la yuqbalu qawlun wa amelun illa bi niyetin. Biri bir halka aýdyp du, diýip du, nesihat berip du. Özi aýtýan zadyny amal etýän, namazy, araza hemme zat jaýynda. Ýöne niýeti dogry däl. Ad aljak, abraý aljak, magam aljak, şahsyýet aljak, il arasynda dilewar diýiljek. Allatagala niýeti dogry bolmasa ýene kabul etmeýär. Pes onda bu ikilenji näme boldy indi? Awalky näme boldy? Kef aýtýar, gawy gürrüň aýtýar, amal edenek, Alla kabul etmeýär. Ikilenji näme boldy? Kef aýtýar, gürrüň aýtýar, nesihat berýär. Özi şoňa amal-da etýär, emma niýeti dogry däl, Alla kabul edenek. Ondan soňra üçlenji näme? Ve la yukbalu kawlun ve amelun ve niyetun illa bi muwafakati sunne ew bi asabeti sunne. Wagty ki bir adam gürrüň berip gezipýär halka, oňa muňa, gawyny, ýagşy zatlary. Özi şoňa amal edip gezipýär. We niýeti-de Allah razy bolsun diýip edip gezipýär. Ýöne illa bi asabati sunne, sünnete mutabyk de etýän zatlary näme etýär Allah Taala? Muny kabul etmeýär diýýär musulman dogan. Mysal bereýin men size. Mysal bereýin. We de bir adamma adamlara şu dört zadyň üstüne gürrüň. Bir adamma adamlara Sadaka bermeli diýýär. Aýtýan kefi gawy, Kuranda-da bar, hadysda-da bar. Sadaka teşwik etýär. Garyplary gözläň, ýetimleri gözläň, olary gözläň, bulary gözläň diýýär. Hop, boldy. Ikilenjiden, şu sadakany özünden-de berýär. Başardygyna görä öz aýtýan zadyny özi amal etýär. We niýeti-de halys Allatagalaň razylygy derekli. Ýöne sünnete mutabyk däl. Allah kabul etmeýär. Näme ýalak? Näme ýalak? Ünälekem marahym ýaňky aýy, kyrky, ýüzi, ýyly berilýär-ä. Şu berýän adamlaň sadakançylyk gawy bolýarlar, bermeli diýerler, niýetleri-de dogry, özleri amal edip durlar. Emma çünki mutabygy sünnet bolmadygy derekli, pygamberiň sünnetine mutabyk bolmadygy derekli, Allah Taala şony kabul etmeýär diýýär musulmanlar. Ine kem bolsa, sabby sabby gyrak mesele bolsun. Ýeňilräk edip aýdaýyn. Tahiýetul mesjid diýip bir namaz bar. Mesjide baraňda iki rekat nefil namaz okamaklyk. Oturmakaň okamaklyk beter sogakan. Oturyp okysaňda, oturyp-da aýtjak, turup okysaňda ýene bolýar, muşkil ýok. Hawaň ýokmy, oturyp oky, onda sogap bar. Indi we dykgat et musulman dogan, teýetul mesjid şerigatyň buýran zady. Bir adam bar, halka teýetul mesjid okyň, sogaby bar, kän aýdyp diýýär. Özi başardygyna görä şony amal-da etýär. We niýeti-de Allah Tagalaň razylygy, emma Pygambaryň sünnetine mutabyk okymaýar. Näparam hamana ertir namaz azan çekilenden soňra, daň atandan soňra gelip metjide teýetul mesjid okyýar. Şo wagt nefil okymak dogry däl. Mutabygy sünnet däl, pygambaryň aýdanyna ters. Şo zada pygambar teýetul mesjid okymaly däl diýipdir. Allah Taala kabul etmeýär musulmanlygy. Bir adam bar, özi nefil namazy ýaňky ýaly buýurýar. Özi nefil namaz okyp gezipýär. We şo suratynda niýeti-de dogry. Emma ikindini okyandan soňra nefil namaz okyýar. Allah Taala kabul etýärmi? Allah Taala musulman doganymyzyň ulamalarynyň aýdyşyna görä kabul etmeýär. Näme diýip? Çünki Pygamber Hudaý salam sünnetine mutabykdy. Ikindinden soňra nefil okymak dogry diýip musulman dogan. Şo taýdan arada tutýarsyň sen şu wagt. Arada bir adam halka tutmaly diýip. Özi şuny tutup gezipýär. Onuň niýeti dogry. Emma sünnete mutabyk däl. Näme yaparym? Aýt günler arada tutýar. Aýt günler arada tutmak haram da, şerigata görä-de, Pygamberiň tertibine görä-de, Allah ta musulman dogan şuny kabul etmeýär diýýär. Otam şu taýdan haç bolsun, salam bermek şu wagt. Bir adam meni salam berýär. Halka salam beriň diýip-de aýtýar. Özüne salam-da berýär. Niýeti dogry, ýöne mutabyk sünnet-de, görene salam diýýär ýöne. Mutabyk sünnet-de, sünnete mutabyk däl-de. Allah da şo salamy kabul etmeýär, şunda sogap ýok musulman dogan. Otam şu taýdan biz awal başdan şuny düşünmeklik gerek ki biziň haýsy bir etýän amalymyz, berýän gürrüňimiz, etýän amalymyz we niýetimiz salym, kamyl, yhlasly bolanlygy, dogry bolanlygyň peýdasy ýok, şo dördlenjide bitmese näme? Muwafakada sünnet, sünnete mutabyk bolmasa diýýär. Şu taýdan fukahalar aýdypdyr, La ýestakimu kawlun illa bi amalin. Kep Dogry bolmaýar, meger amal bilen. Ve la yestakimu kawlun ve amelun illa bi niýetin. Kefiň-de dogry bolmaýar, amalyň-da dogry bolmaýar, meger niýetiň dogry bolmasa diýipdir. Ve la yestakimu kawlun ve amelun ve niýetun illa bi muwafakatil sünne. Seň aýdan gürrüňiň, eden amalyň we niýetiň Allah Taala kabul etmeýär, meger muwafyky sünnet. Sünnete mutabyk bolmasyn dogan. Otam şu taýdan malahym şu gürrüňleri şu bedgat bedgat diýerler-a, şu şeýle möhüm zat musulman dogan. Ýagny şu Pygamber Hudaý salam sünnete mutabyk bolup amal etmesek, Allah taşyn kabul etmeýär ýagny. Ýöne başdaky aýdýan gürrüň madany. Başdaky aýdýan gürrüň näme? Bedgat bedgat diýip hemme zat bedgat diýmese. Oňa musulman dogan haýsy bedgat teleke? Bu täze jedid tapylan zatlaryň maňkanda Pygamber Hudaý salam diýipdir, Entum a'lamu bi umur dunýakum. Dünýä umuryňy özüňiz gowy bilýäňiz diýipdir. Ola hadys Sahih Muslimde gelýär. Özüň gowy bilýäň diýipdir. Din ugurda ýöne biz Pygamber Hudaýsalamyň Marahym hetmi işi en bir eden bolsa şoň etçi ýalak etmeli. Şony bi hiç ondan musulman doganlar Marahym biz üýtgetmekligi ejazamyz ýok. Şuňa beter habardar bolmaly. Dünýä ugrunda biz näme etsek edamaly. Öz ugrumyz halal haramyny saýgarmaly. Emma din ugurda pygamberimiz bir zat eden bolsa, şoň mukabylynda gelip bir zat döretseň, şu dogry diýýär. Pygamberimiz hadysyny aýdaýyn. Pygamberimiz näme diýipdir özi? Gabatdan gulak asyň. Men ahdese hadesen diýip pygamberimiz. Her kim bir jedid bir zat döretse diýipdir. Aw awa muhdisen şu jedid döreden zat adamy jaý berse, sylag etse, hormat etse diýipdir. Fe aleyhi lanetullah. Allahyň lanaty şol adama bolsun. Wal melaike perişdeleriň lanaty bolsun, ynsyjynyň lanaty bolsun. Şuňa çenli eger sen şuny dogry düşünmeseň, onda pygamber näme diýdi? Ora bir ugur çaşgyn bolýar biziň bolup berşimiz. Her kim bir jedid bir zat döretse, ýa şu jedid döreden adama jaý berse, Allanyň, perişdäniň, ynsyjynyň lanaty hemme şonuň lanaty şoňa bolsun diýipdir diýdi. Jedid zat onda döretmeli däl ýa Resulullah. Bu jedid zatda biz näme diýeli onda? Sahabalar şuny düşünjek bolup Allaha sorapdyrlar. Kalu ýa Resulullah, we mel hadas? Täze jedid zat diýen ýa Resulullah. Jedid zat näme bolýar diýipdirler. Haýsy jedid zatdan gürrüň berýäň ýa Resulullah? Haýsy jedid zat tereke? Pygamberimiz aýtdy diýýär, bid'atun tugayyiru sünneten. Ol bir jedid zat ki, ol bir bidgat ki, sünneti üýtgetse diýipdir Pygamberimiz. Haýsy bir bidgat, haýsy bir täze tapylan zat ki sünneti üýtgetse musulman dogan şol bidgata Allanyň lanaty, perişdeleriň lanaty, ynsyjynyň lanaty şo bidgata we şo bidgaty döreden adama bolýar musulman dogan. Sen şo peňki döretipdirsiň. Peňkaň sünnete ters däl, maşyn sünnete ters däl, durbin sünnete ters däl. Hawa, mobaýlyň, laptopyň, kitaplaň bular sünnete ters däl. Haýsy täze dörän zat ki şoňa Allah Resulyň lanaty bar, perişdeleriň lanaty bar, ol bir bidgat, ol bir täze dörän zat ki, näme etse, sünneti üýtgetse diýip. Mysal bereýin. Türkmene mysal bermek bolýar. Türkmen dürtmeseň düýmer diýip. Pygamberimiz özi Bir sünneti näme? Pygamber Hudaýa bir sünneti. Bir sünneti sufraň başynda doga etmeklik. Pygamberyň sünneti. Pygamber indi şu sünneti bir tertipde bize öwretipdir. Ne yaparım? Elini galdyrmajak Pygamber Hudaýa ýüzüni sürtmejek, sadaja elhamdülillahillezî huve eşba'ana ve erwana ve en'ama aleyna ve afdal ve başga dogalar eke bar. Şu doga edipdir. Indi Hanefi mezhebiň ulamalary Mirkat şerifde, Mişkatyň şerhinde, Mowledi Hayr rahmetullahi aleyh Bab-y Da'awatda, bäşinji jildinde, galyban 141-nji sefesinde şu gürrüňi getiripdir ki, Pygamber Aleyhisselam turan başynda elini galdyryp doga etmedi diýe. Indi şu bir Pygamber onda sünnet tertibi şi. Şu sünnet tertibiň mukabylynda sen gelip jedid bir zat döretseň, ki şu Pygamberiň sünnetini üýtgetseň, musulman dogan şunymyz hatar. Şu ýaňky waid bara, Allanyň lanaty tebarek we taala, ferişdeleriň lanaty, Ynsyjynyň lanaty şuňa meňzeş zatlara bolýar musulman dogan. Şoňa meňzeş haýsy bir jedid zat eke pygambaryň tertibini üýtgetdi. Hamana näme ýalak? Biri jynaza namaz pygambaryň öz tertibinde sünnetinde bar zat. Hop, jynaza namaz okaýarsyň, salam berýärsiň. Şo zady eliňi galdyryp pygambar doga etmäpdir. Sünnetde ýok şu. Indi sen bir jedid bir zat döretseň, Ki şol pygamberiň tertibini üýtgetseň, ýaňky pygamber Hudaýsalamyň Allah Taalanyň perişdeleriň ynsyjynyň ynsyjynyň lanaty diýen adamy şu biz bolup düşjek Hudaý saklasyn ýani. Biziň aramyzda bir näme diýen bir ýokaşyksyz bir gerekýä bir peýdasyz bir bibonýat bir Kep bar. Aý, pygamber etme diýmäpdir. Ýok, pygamber etme diýipdir. Pygamber näme diýipdir? Pygamber meň sünnetime ters etme diýipdir, musulman dogan. Sen pygamberiň sünnetini gelip üýtgetýärsiň, şyň yzynda agyr bir gürrüňler bar. Şoňa meňzeş musulman dogan. Pes onda pygamberiň aýdan kepine gulak asaýly. Bid'atun tugayyiru sunneten diýe. Haýsy bir täze tapylan zat eke, şo pygamberiň sünnet edip goýan zadyny, özünden tertip edip goýan zadyny, Hanefi mezhebiň ulamalary şony kitapda ýazyp goýan zadyny biz gelip şony üýtgedip başga bir tertip düzsek, başga bir tertibe girsek, şu sada musulman doganymyz şunymyz bir gaty hatar boljak ýaly. Onsoň şo taýdan gaty habardar bolaýly, bidgatlara mubtala bolmaýly, bidgat döretmäýli ki muň yzy näme? Gaty hatar ýetýär. Hem şeň hadysda gelýär. Şohy gürrüň däl o. Bidgat döretmeklik, bidgata amal etmeklik şohy gürrüň däl. Pygamber Hudaý aýdypdyr. Kun alimen diýipdir. Alym bol diýipdir. Ew mutaallimen ýe ýe alym bolsaň hop sen öwrenipdirsiň-da. Ew mutaallimen ýe öwretýän bol diýipdir. Ew mustami'an ýe eşitýän bol diýipdir. Ew muhibben ýe şol gawarýan bol diýipdir. Bäşinji bolma heläk bolarsyň diýipdir diýýär. Şonda men diýýär, Fakultu lil Hasan men hamise. Bäşinjisi kim bolýar muň diýipdir. Alym bol, ýa mutaallim bol, ýa sen eşitýän bol, ýa sen gawarýan bol. Bäşinjisi kim diýende el mubtadi. Ol adam ki bedgat döretýär diýipdir. Şu bäşlenjä barsaň, bedgata amal etseň, bedgat özünden döretseň, özünden bir düzgün döretseň, şuňa näme diýilýär? Şuň yzynda Hudaý saklasyn, namaz ahym Pygamber Aleyhisselam öz mübarek sözüne görä adam heläk boljak diýipdir. Şo näme diýip pygamberiň şerigatynyň mukabylynda dursaň musulman dogan. Onuň sogaby ne gadar bilýäň? Dogry sen şu hujamada şu zatlary etjek bolsaň, amal etjek bolsaň ne gadar gyk-çyk bar aňyrsynda. Sogaby-da şo gadar kän. Pygamber Hudaý sana aýdypdyr, El mutemessiku bi sünneti sünnete gaýym durmaklyk inde fesadi ummeti meň ummatymyň fesat wagtynda. Ki şu gün fesat bolugly, sünnetleriň ýerini bedgatlar tutugly, belki bedgatlary sünnet ýalak bilýärler, belki sünneti bedgat bilip durlar Hudaý saklasyn. El mutemessiku bi sünneti ol adam ki meň sünnetime daýanýar, sünnetime gaýym durýar, inde fesadi ummeti meniň ummatym fesat bolan wagtynda lehu ecru mi'eti şehid. 100 şehidiň sogaby bar diýipdir şoňa. O näce bize kän sogaby bar? Şehide bir gurýarly öldürýärler şehit bolýar. Emma bu adam ýeke sünnete mutabyk boljak bolsa muny güne ýüz öldürýärler musulmanlar. Tükene gelmeke wehhabi gelýär diýerler. Öňünden gelmeke ýamalýarlar. Yzyndan gidenden soň ýamalýarlar. Baran ýerine ýüz beren akla. Baran obasyna ýüz beren akla. Bir metjitde gürrüň bolsa derrew deň urýarlar. Gyk çykdyrýarlar, palan bolupdyr, ýamanlaýarlar. Olar dost ýaryň açynda beýle şeýle güne ýüz öldürýärler musulman dogan. Şu taýdan şyň sogaby şüjre güýçli ýaly. We şyň ähmiýeti-de şu gadar göňde musulman dogan ki Hasan ibn Atiýe diýýär, Kâne Jibrilu ýenzilu bis-sünne ala Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem kema ýenzilu aleýhi bil-Kuran. Eýni Allah Tagalaň tarapyndan Jibril aleyhisselam Kurany getirişi ýalak, eýnen şu suratdan sünneti-de getirerdi diýýär. Şu sünneti getirmese pygamber dini nirden öwretmeli? We ma ýentiku anil hawa diýýär Hudaý Tagala. Pygamber özünden keplänak. In huwe illa wahýu ýuha. Haýsy bir zady ki şerigat diýip pygamber öwredipdir, şu Allah Taalanyň beren mana wahýi, beren dessury diýip. Peşli sünnetlerde pygamberimiz özünde öwreden zady ýok. Allah Taalaň aýdan zady we şol pygamberiň sünnetini üýtgetmeklik eýnen Allah Taalanyň aýdanyny üýtgetmeklik musulman dogan gaty şuň hakynda göwrämiz çekmeklik gerek. Abdullah Derimi rahmetullahi aleýh diýýär, Inne awweled-din, diniň awwal başdan terken, terk bolmaklygy, diniň sos bolmaklygy, diniň aradan gitmekligi näme bilen başlaýar? Es-sünnetu, sünnet bilen başlaýar diýipdir. Näme borum? Ýezhebu-d-dinu sünneten sünneten, dinden şu sünnetler azalyp azalyp gitýär diýipdir. Kema ýezhebu-l-hablu kuwweten kuwweten. Din näme borum gitýär diýipdir. Eýnen din şu sünnetler aradan gitýär, eýne bir tanap Yryşmesi bolar-a, şo tanapyň yryşmeleriniň her haýsy birini açaňda, birini açaňda inçelip, inçelip, inçelip gidişi ýalak, din-de şo sünnetleri terk etmeklik bilen bara-bara din-de Hudaý saklasyn, gitýär diýipdir. Onsoň şo taýdan şoňa habardar bolmaly, tamam etýän amallarymyzy sünnete mutabyk etmeklik musulman dogan. Amalun kalilun fi sünnetin haýrun min kesirin fi bid'atin diýipdirler. Azajyk amal, iki rekat namazy, iki rekat nefil namaz. Emma bir adam iki rekaty sünnete mutabyk etýär. Biri ýüz rekat okaýar, emma bedgat namaz, şoňa zat bolsa, oň o ýüz rekatyndan sogap ýok, şuň iki rekat sogabyndan, iki rekat bagyşlaň, iki rekat sünnete mutabyk amal etmekinden şundan sogap bar diýipdir ulamalar. Onsoň şu taýdan çyndan bir möhüm zat. We Hazreti Ömer radiyallahu anh bir kowul bar. Hazreti Ömer radiyallahu anh näme diýýär? Eýýuhan nas, adamlar diýip, eý adamlar diýipdir. Innehu la udra li ahadin ba'da sünne diýipdir. Sünnetiň belli bolandan soňra, sünnet näme belli bolandan soňra Hiç bir adama uzur ýok, bahana ýok. Fi zalaletin rakiba hasab hasiba huda. Bir adam iki gumrahyýa giripdir, şoňa hedaýatmyka diýýär. Wagty sünnet belli bolup durka, sünneti kenara goýup, gapdalyndan gumrahyýa münmekdigi adama, münen adama hiç bir uzur ýok diýipdir. Maňa saňa şu günki gün şu hedaýat ýol näme? Hanefi mezhep musulman dogan. Hanefi mezhepde maňa saňa belli bolandan soňra etmeli etmeli nä zat, galdyrmaly galdyrmaly nä zat, goýmaly goýmaly nä zat, bermeli bermeli nä zat, Barmaly barmaly däl zatlar belli bolandan soňra biz gelip şu Hanefi mezhebiň fukahalarynyň mujtehidleriň aýdanyny kenara goýupda özümiz bir jedit ýol döredip jedit ýol döretmekde şoňa meňzeş barahym gawşaklyk etmeklik näme ştada hiç bir uzur ýok musulman dogan maňa saňa ertir kyýamat günü Hudaý Tagalaň gany ýalla menä bilmeýän etdim näme bilmeliler biz men okydylýan zatda park etýän men biziň okaýan zatda park etýän ýok men Hanefi mezhebiň kitaplary emma gynansak-da Biziňkiler hulasa bir ýagşy niýet bilen şuny basyryp gezipýärler. Ýagşy niýetler bar, millete bu günki muny aýtsaň düşünjek-dä, olar berdaş edenak, millet gaýtam dinden gaçamasyn, bir zat edamasyn, ýuwaş-ýuwaş aýdar diýip, şu bir bir ýagşy niýet bilen şu zatlar goýlupdyr. Elhamdülillah, mantagda aýdyp bererler-de bar başardygyna görä. O-da bir ullakan döwlet. Hulasa şuny her kim elinden geleni etmeli, eli ýak çelmemek gerek. Şu Hanefi mezhebiň fukahalarynyň aýdanyna görä, şu sünnetlere mutabyk amal etmeklik gerek musulman dogan. Pes onda bidgat diýenleri logatda hemme täze tebşen zada diýerler. Emma ol bidgat eke şerigatda şony ýokuş görülýär, dine ters görülýär. Haýsy bidgat, haýsy täze tapylan zat, şo täze tapylan zat eke pygamberiň sünnetini üýtgetýär. Şu tereke zat. Jemaat teblig döräpdir, pygamberiň sünnetini üýtgedenak. Teblig etmeli diýipdir pygamber. Näme tertipde teblig etseň edamaly. Ylym okymaly diýipdir şerigat. Nä tertipde okaýaň okaýamaly. Bu tada pygamberden belli bir sünnet ýok ki, şuny hetmin şeýdip ylym okymaly, hetmin şeýdip teblig etmeli, hetmin şu form diýmeli. Ýok. Bu tada sünnet ýok. Pygamber Hudaýsan dessur beripdir, nä form etseň eda diýip ýol açyp goýupdyrlar. Emma ol bir ybadatlar eken, namazyň hakynda, aradaň hakynda, zikriň hakynda, telawatyň hakynda, haýsy bir zat eken, bir Pygambermizden, sahabalardan bir tertip gurlupdyr dämi? Şo tertibi üýtgetmeliler. Soraýarlar-da, şo wagt feza mejazyda Kuran para-para taksim etýärler, ol okysyn, ol okysyn, ol okysyn. Dogrumy? Dogry däl musulman dogan. Näme dogry däl? Çünki şu bir Kuran okamak bir ybadat. Pygamberimiz şuny okypdyr, sahabalar okypdyr, tabein okypdyr, tebe tabein okypdyr. Her kim okypdyr, sogabyny halan adamdan, halan adamdan bagyşlapdyr. Şu bir ybadat ki pygamberden içinde bir tertip bar. Haýsy bir ybadat ki pygamber senden bir tertip bar, şu tertibi üýtgetseň musulman dogan dogrudyr. Şoňa meňzeş bar ahim sen başdaky eger şu zehnime gelse men size aýdar bolsam, şu sünnetde bir zat bar bolsa, şony üýtgetmeli däl musulman doganlar. Asyl üýtgetmeli däl. Biz özümizden bir düzgün düzmeli däl. Gabyr şu biz gazýas türkmen şäherada. Pygamberiň tertibine görä Düýäň örkeji ýalak bolmaly diýipdir da şola. Düýäň bu günki biziň gabrymyz düýe öz oturanda nagadyr beýik şol ýalak bolagly sünnete mutabyk däl. Şu zatlar bu gynansa ara gerekli. Pygamber de gabyr pygamber wagtynda gabyr gazypdyrlar. Ölüni gömüpdirler. Kürek doga diýip bir zat goýlan zady ýok musulman dogan. Sünnetde barmy? Sünnetde ýok zat. Sünnetde ýok zady gelip etmeklik hä. Biziň aramyzda başga bir bahana-da goýýarlar, Eý, etme diýmäpdir. Musulmandan, ýa başda-da aýtdym, etme diýipdir, biz düşünşemizok. Etme diýipdir pygamberimiz. Hudaýtagalaň özi Wa ma atakumur rasul fahuzu. Pygamber näme aýtsa, näme diýse, size näme berse, alyň şony diýipdir. Wa ma nahakum anhu fantahu. Şo nämeden gaýtaran bolsa, şondan göwräňe çekiň diýipdir. Pygamberiň ulakan bir gaýtaran zadynyň biri näme? Şo ýaňky pygamber hadysda Men näme aýtdy men ahdese hadesen her kim bir jedid zat döretse dinde diýdi. Pygamber nähili edipdir musulman dogan? Pygamber nähili etmän bir zady ýok. Etme diýmäpdir, ýok etme diýipdir. Näme etme diýipdir? Jedid bir zat döretme diýipdir. Men getiren ýolum mukabylynda, sünnetim mukabylynda. İnşallah ki açykçylyk bolandyr. Şu da inşallah tahkik edeýli. Bize ama musulman bize kimiňki dogrulygyny bilemzok. Ýok musulman dogan kimiňki dogrulygy belli. Hanefi mezhebiňki dogry. Mezhebe görä bolsak, maňa saňa pygamberiň ýoly şo. Maňa saňa Allah Taala bilen pygamberiň ýoly şo. Hanefi mezhebiň ulamalary näme diýipdir? Şony soraň, şony idäň. Dogry çyn hakykat hedaýat tapjak bolsak, çyndan halysana doga edeli. Allah Taala dişinde huşunda hedaýat ýol saňa kök eder. We bir de soramyzda tagzym maňa şuny ýazyp ber. Sen iki muruthaneni bir däne dekmeç bilen on bir däne käse bilen Ýyly on kaý gapy-gapy aýlanyşyp barahym millete milliard-milliard harç etdirýärsiňiz. Gel, tagtyr, Hanefi mezhepde nirde bar? Ýok, Kuran beý diýipdir, hadys beý diýipdir. Dur baba, Kuran hadysy biz ynanman duramzak. Kuran hadysa gezek galsa, şygalar-da Kuran hadys aýtýarlar. Ony näme etjek sen onda? Musulman doganlarym göze bir gysgajyk dessan aýdyn gürrüňimi tökedeýin. Öňde bir är-heleý urşup da gazyk barypdyrlar diýýär. Är heleý maliki mezhepmişdik. Biz hanefi mezhebini, olar maliki mezhepmişdik. Är heleý bir dawasyny orta salypdyrlar, aýtjagyny aýdypdyrlar, kazy bilen aýdan ýazypdyr, o gulak asypdyr. Gürrüňi tökenim tökenini gazawat etjek diýipdir. Emma diýipdir, gabatda gulak asany görä, Kur'ana görä, hadise görä gazawat edeýinmi? Ýani Allah Tagalaň aýdanyna görä, pygamberimiziň aýdanyna gazawat edeýinmi? Ýa ýok, Ymam Malikiň aýdanyna görä, şoň düzen düzüni düzgünine görä, şoň düzen fykhyna görä Gyzawat edeýinmi diýende, şo zenana akyllymyşdyk. Jenaby Gazy diýipdir, Kurana görä höküm etmek gerekýär diýipdir. Pygambere görä höküm etmek-de gerekýär diýipdir. Ulakan kepdir-ha. Ýöne Kuran, Allah Tagalaň aýdanyna görä höküm etme. We Pygamberiň aýdanyna görä höküm etme. We näce bolar? Kime görä höküm etmeli? Ymam Malike görä höküm eda diýip. O näme diýip diýip diýe? Meger Ymam Malik Hudaý Tagaladan göňdemi? Pygamberden göňdemi? Aleyhissalatu vesselam. Onda ýok, göňde däl. Ýöne Jenaby Gazy diýip diýe. Men Kurandan, hadysdan şu Ymam Malykyň düşümine ynanma, seňkä ynam ýok diýip diýýär. Sen-de şu günki şu daş-töweregindäki tagtyrlara, ahunlara ki, bolar-bolmaz mowludhanyny, äkiz goýmalary, alaja goýmalary, şerigata ters zatlary, biduni perde heleýlere ders bermeklerini, heleýleriň ýüzüme açyk gelmekligi, şu zatlary sen Hanefi mezhepden maňa delil getir diý. Eger towjih etmeli bolsa, her kim özüňki towjih etýär. Sen Mowludhany barmy? Ba, Hanefi mezhepde ýyla birçe gün bar, şo bir günde-de iri çelpşirmeli aýdypdyr. Men aýdamak pygamber aýdypdyr. Bagyşlaň, Hanefi mezhebiň ulamalary aýdypdyr. Men aýdamak. Şo taýda musulman doganlarym şony mezhepden gözlemeklik gerek. Tagsyr dur, sen towjihiň öz jaýynda belkem magbuldyr, ýöne maňa Hanefi mezhepden ýazyp berdi. Fakat sen şony aýdaga. Otam şonda ýüzi gözüne gözleýäňde özi belli etýändir. Aýtýan keminiň aňynda delil barmy ýa ýokmuny. Allah hemmämize towfyk bersin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.